Adatlygyň mardaky habarçysy paýta ýygymynyň barşy we ýerlerdäki hakyky ýagdaýlar bilen gadaklanyp, vilayatyň 47-däki owalarynyň käbiriniň ekin meýdanlaryny aýlanyp gördi. Mar vilayatynyň çetki owalaryna baryp adamlar bilen urlaşdym. Türkmengalay etrawynyň zähmet we täze dünýä daýhan birleşiklerine bolmak başartdy. Bu owalar Türkmenabada gidilýän uly ýoluň garalaryna ýerleşýär diýip habarça aýtdy. Onuň sözlerine görä, ýol ýakalaryna ekilen goguçanyň gowy ýerleri hem bar. Bu ýagdaý ýol ýakasyndaky ekine biraz gowy seredilýändigini aňladýar. Emma muňa garamazdan çetirek ýerlerde goguça gowy däl. Kel ýa-da ala üten. Gowy boýalyp bilmedik. Göýdük goguçaly meýdanlar hem az däl. Şeýle de habarçy kärinneçileriň bu ýylky hasıly hem juda ala diýýänliklerini görüň berdi. Godalar dökülýär. Goguça meýdanlaryna öz wagtynda derman sepilmedi. Goguça şireje düşdi diýip daýhanlar Azatlygyň habarçysy bilen söhbetdeşlikde aýtdylar. Aýdylmagyna görä daýhanlardan her hektar goguçadan paýta harmanyna 2 tonna paýta tapşyrmak talap edilýär. Azatlygyň habarçysyna gurrun bermeklerine görä häzir paýta wagdalaryna plan bolmak üçin satylýan paýtanyň tonnasy 1500 manat bahalanýar. Edil häzir paýta satyn almakçy bolsaň ýok diýerler. Ýöne paýta wagdasynyň ýolbaşçylarynyň gruply maşgalary ýa-da öz tanışlaryny häzirem paýta satýanyny eşitýär diýip kärinneçileriň biri Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Onuň sözlerine görä paýta wagdasyny paýta öňküler ýaly bolýar. Sebäbi daýhanlaryň tapşyrýan paýta satyldy. Geçen ýyllarda kärinneçiler paýta wagdasyny paýta tapşyranyna bazanyň terezde durýan çekimçileri olara tonnasy 1200 manatdan bardyr diýip paýta satmagy teklip edýärdiler. Inni baryp haýyş etseň hem ýok diýen jogap alýarsyň diýip howpsuzlyk aladalar sebäpli adynyň aýdylmalygyny soran daýhan Azatlygyň habarçysyna gurrun berdi. Ýönül geçen ay gruply hojalyklaryň bir näçesiniň tonnasy 1500 manatdan paýta satyn alanlygyny hem sözüne goşdy. Paýta tapşyrýan daýhanlar paýta wagdasynyň çekimçileriň terede getirilen her tonna paýtadan 150-200 kilogram paýtany hapasy çyýgyrlygy üçin ip kemýärýanyny hem gurrun berdiler. Daşary ýurt pasportyna eýe bolmak üçin Türkmenabad şäheriniň migrasiýa gullugyna ýüzlenýän raýatlaryň öz dokumentlerini tapşyrmak üçin nowatlary indiki ýylyň fevral aýynda ýeterin bu barada habar berýän Azatlyk radiosynyň habarçysynyň sözlerine görä soňky günlerde migrasiýon gullugyna ýüzlenýän adamlara daşary ýurt pasporty üçin dokument tapşyrmak mümkinçiligiň diňe 2020-nji ýylyň fevral aýynda boljagyny aýdyp nowata ýazýarlar. Muňa garamazdan idaranyň öňünde nowatlar saklanýar. Şu günler daşary ýurt pasportyny almak isleýänleriň sany ýeterlik edaranyň öňünde uly nowatlar saklanýar. Ýöne indi migrasiýa gullugyna ýüz tutanlara 2020-nji ýylyň fevral aýynda dokument tapşyrmak üçin kartoçka berýärler. Şeýle de dokumentleriň tapşyrylmagyndan soň pasporta 2 ay garaşmaly boljagyny aýdýarlar diýip Azatlygyň Lewapdaky habarçysy 1-nji oktýabrda habar berdi. Onuň sözlerine görä daşary ýurt pasporty üçin nowatlaryň artmagy regionyň ýylatynyň arasynda daşary ýurtlara işe ýa-da okuwa gitmek isleýänleriň gitdigi köpelmegi bilen bagly. Häzir sebetde işsizleriň sany köpelýär. Her ýyl ýaşlaryň orta mektebi tamamlamagynyň we armiýadan dolanyp gelmeginiň netijesinde müňlerçe ýaş işsiz, iş gözleginde daşary döwletlere aşmak arzulary bilen daşary ýurt pasportyny edilmegiň uğruna çykýar. Raýatlarymyz daşary döwletlere çykmakda dürli kynçylyklar bilen ýüzbe-ýüz bolsalaram, ýyl içinde daşary ýurtlarda zähmet çekmäge bolan islegler bir jegem peselmedi diýip habarçymyz aýdýar. Azatlyk radiosy daşary ýurt pasportyny almagyň häzirki tertipleri barada Türkmenabadyň migrasiýa gullugynyň özünden maglumat alyp bilmedi. Azatlygyň Türkmenistandaky habarçylary soňky 2 aýyň dowamında da şowdyň migrasiýa gullugynda pasport almak isleýän raýatlaryň nowatlarynyň öňküsünden köpelendigini habar beripdi. Munyň bilen bir wagtda Türkmenistanyň häkimetleri daşary ýurtlardaky türkmen raýatlarynyň şahsiýetini anyklamak işlerini geçirýärler. Şeýle de raýatlaryň ýurdun daşyna gitmegini kynlaşdyrýan we türkmen raýatlarynyň daşary ýurtlarda galmagyny agyrlaşdyrýan düzgünleri girdýärler. Azatlyk radiosynyň çeşmeleriniň maglumatlaryna görä soňky 10 ýylyň dowamında tas 2 million adam Türkmenistany terk edipdir. Mar vilayatyndaky studentler Mar şäherindäki teatrda sahnalaşdyrylýan oýunlary tomoşaçy bolup gatnaşmaga mejbur edilýärler we olardan 10 manat möçöründe pul ýygnalýar. Bu barada Azatlyk radiosynyň Mar vilayatyndaky habarçylarynyň biri habar berýär. Şu günler Marynyň Moğlanepes köçesiniň uğrunda ýerleşen Kemine adyndaky drama teatrda spektakllar görkezilýär. Bu spektakllary studentler, okuwçylar we büdjet işgärleri tomoşaçy hökmünde mejbur gatnaşdyrylýar. Hastakygy vilayatyň döwlet energetika
institutunyň studentleri, orta hünärmet mekdepleriniň okuwçylary teatrlarda sahnalaşdyrylýan oýunlar üçin biletleri satyn almaga mejbur edilýärler. Munyň üçin olaryň her birinden 10 manat ýygnalýar diýip, howpsuzlyk aladalar sebäpli gizlinlik şertine söhbetdeş bolan habarçy studentleriň we okuwçylaryň ençemesine salgylanyp 2 oktýabrda gürrüň berdi. Habarçy çarşenbe güni irden saat 8:30 töwereginde Kemine adynaky drama teatrynyň öňüne aýal gyzlaryň onlarçasynyň üýşendigini ýöne saat 10 töweregi olara hiç bir spektaklyň sahnalaşdyrylmajakdygynyň duýdurulandygyny bellidi. Bu aýal gyzlar dürli edara kärhanalarda işleýän büdjet işgärleridi. Olara saat 8:30 töwereginde teatryň öňüne üýşmeldiklerini aýdypdyrlar. Olara oýunyň goý bolsun edilmeginiň sebäpleri düşündirilmedi. Olardan biletler üçin häzirlikçe pul ýygnalmandyr. Ýöne büdjet işgärleri biletleriň puluny aýlyklarymyzdan tutaýmasalar diýdiler diýip habarçy bellidi. Adatlyk radiosu ýokarda gürrüň edilýän ýagdaýlar barada Mary welaýatynyň Döwlet Energetika Institutundan we Kemine adynaky drama teatryndan häzirlikçe kommentari alyp bilmedi. Türkmenistan öz garaşdyrlygyna eýe bolan bäri ýurtda drama teatrlarynyň 10-dan gowragy guruldy ýa-da öňden bar bolan teatrlaryň durky täzelendi. Adatlyk radiosynyň ýurt içine habarçylar we türkmenistanlaryň ençemesi teatrlaryň repertuarlarynyň gowşakdygyny we olary ilatyň göwnünden turajak spektaklaryň görkezilmeýändigini aýdyp, onuň ornuna döwlet ýolbaşçylarynyň ata-enesini mahabatlandyrýan, prezidentiň çağalygyny suratlandyrýan goşudyrnak içinde ýuwan oýunlaryň görkezilýändigini belleýärler.